Türkmen prezidenti ýurdun agyr ykdysady krizisi başdan geçirýän, aýlyklaryň gijikdirilýän we ýurt raýatlarynyň iş gözleginde daşary ýurtlara çykýan döwri Aşgabatda $100 milyon kasaň mihmanhanany gurmak baradaky karara gol çekdi. Resmi maglumata görä paýtagtyň Atamurat Niýazow şaýoly bilen Hoja Ahmet Ýasawy köçesiniň Demirazyk Gündöwür tarapynda ýerleşjek Garagum köpügürli işewürlük merkezli mihmanhanany Türkiýanyň Rönesans Endüstri Tesisleri İnşaat Sanayi we Ticaret Kärhanasy gurar. Mihmanhananyň gurulşy işlerine 2018-nji ýylyň sentýabr aýynda başlamak we mihmanhanany 2021-nji ýylyň fevral aýynda ulanmagy dowlat taýýar etmek gözüňde tutulýar. 9 gatly mihmanhana 6,9 hektar meýdanda ýerleşip, onda jemi 87 otag bolar. Mihmanhananyň meýdansynda fontanlar toplumy, sowda merkezi, 150 adymlyk restoran we gözellik salony hem gurular. Sol bir wagtda ýurdumyza gelýän mihmanlary berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe gazanylan üstünlikler bilen tanışdyrmak maksady bilen gurulýandygy aýdylýan bu desga harçlanjak döwlet teristleri barada hiç hili maglumat berilmeýär. Emma mihmanhananyň gurulşy resmi ýagdaýda yglan edilmezinden has öň, ýagny şu ýylyň başynda Azatlyk radiosynyň hökümete ýakyn çeşmeleri Aşgabatda umumy bahasy 300 milyon euroluk mihmanhananyň guruljakdygyny habar beripdiler. Azatlyk radiosynyň hökümetdäki guruluş pudugynyň ýolbaşçylaryna ýakyn çeşmesi sonda proýektiň Fransiýanyň buýuk kampaniýasyna tapşyrylandygyny aýdypdy. Emma 2 aý mundan bu taslamalaryň durmuşy geçirilmeginiň bökdünçligi uçrandygy, sebäbi guruluş kampaniýalarynyň Türkmen hökümeti bilen öňünden tölenmeli puluň möçberi barada ýalysyp bilmeýändigi barada maglumatlar peýda bolupdy. Galibertide suyluň başynda Azatlyk radiosy mundan beýlek ýurtda alınıp barilýan ýeri guruluş obýektleriniň ýokarky mihmanhananyň gurulşygyny amala aşyrmaly Rönesans Türk kampaniýasyna ynanyljakdygy barada habar beripdi. Muňa Türkmenistanda uly we gymmatbaha guruluş işlerini Sultanda Olimpiya şäherjiginiň Aşgabatyň halkara aeroportunyň gurulşygyny alyp baran Türkiýanyň Polimex kampaniýasynyň ýurtdan çetleşdirilmeginiň sebäp bolandygy bellenilipdi. Yeri gelende nyktasak Aşgabatda Garagum mihmanhanasyndan başga ýene bir kasaň Nusoy mihmanhanasyny hem gurmak gözüňde tutulýar. Azatlyk radiosynyň Türkmen hökümetindäki çeşmeleri Türkmenistanyň paýtagtynda guruljak 2 mihmanhananyň döwlet gazanasyna 500 milyon Amerikan dollaryndan gowrak teriste düşjekdigini aýdýarlar. Ýokarda hem belleşimiz ýaly Türkmenistan häzir ýiti ykdysady krizisi başdan geçirýär. Ýurtda azyk haritlarynyň senagat önümleriniň bahalary iziderli ýokarlanýar. Ýöne muňa garamazdan Türkmen hökümeti kasaň mihmanhanalaryň gymmat bahaly desgalaryň gurulşygyny täginmän dowam edýär. Gepin gerdisine aýdylsa, Halkara Valyuta Fondunyň ekspertleri Türkmenistanyň hökümetine döwlet investisiýalaryny azaltmagy maslahat berdiler. Türkmen resmiýetleri bolsa, ýurtda dowam edýän ykdysady krizisi ne gyýtykly, ne de günümel tasdiklaýarlar. Ýurdun media teristlerinde hem bagtyarlyk aýdymlary ýanglandyrylýar.